Agam haýyşt edýän goýberäý jana. Ýo ýo gürle gürle. Agam gürläýin. Orsça orsça obzor et. Agam şu ýapraklary aýryşdyraýyn a. Ýo ýapraklary soň aýyrarsyň sen orsça obzor et gürle. Agam başaramok çynymy aýdýan. Ýo bol başararsyň bol ýürekden. Dorogiýe druzýa. Wot это Aýlar kafe pažalsta prohodite. Ýo ýürekden gürlesene ýürekden. Janam ýürekden gürläýeli. Oho haý. Ýo gürle gürle gowja gürle orsçala. Agam ýürek goýmadyňyz aha orsça bilemok janym agam. Bolýa geç onda türkmençe gürle. Hormatly adamlar hormatly podpisçikler Aýlar kafe Aýlar garden hemişe sizi öz ojagynda görmäge şatdyr. Eger-de siz banket etmek isleseňiz ýa-da doglan gün bellemek isleseňiz ýa şeýle dynç almak üçin iýip-içmäge gelmek isleseňiz men size Aýlar Gardeni maslahat berýän. Onda näme, biz sizi şu ýerde görmäge örän şat we hoş geldiňiz diýýäs. Aýlar Garden siziň hyzmatyňyzda.